Daşu şehrindäki paýta girjek kärhanasyna ýaşlaň ýüzlerçesi ýokary ruhurentlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işleň geje günlerini alnyp barylmagy her iş günü ýokary üstünlük görebilmekligi mümkinçilik berýär. Pähim paýhys ummany mawtumly praýyrynda şowly iş görkezijlerini eýbolýan paýta girjek kärhananyň hünärmenleriniň şeýle ýokary zähmet üstünlikleri beslemekligi burun hyjulary asla gowşamaýar. Bu ýerde önürlüň önümleri bolsa dünýä bazaryna ýokary münasip bolýar. Kärhananyň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kampaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önüjülükli egirji enjamlary bilen üpçünedilenler. Bugun şol öseni enjamlary ýerli hünärmenler tarapyndan başarjanlyk bilen iş edilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleriň ählisemi özleriniň iş usatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüme önermeklige bagyş edýärler. Netijede önürleýän önümler hem barha köpelýär. Gadanlayan üstünlükleri kärhanada zähmet çekýän işgärleň ählisem özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Ýerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly önürleýän ýokary hili önümleri görünýände uwunç boýsanjyň hatam artýar. Beý kärhanada urnaşdyrylan daşary ýurt enjamlary şoň ýalam beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanyp önürjülükli iş edilýär. Kärhana hormatly prezident bilen dokument senaty puduny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň bir mysallary. Şunyň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gadanlaýan ykdysady ösüşlere goşýan goşantlary sallamlydyr. Munyň özi arkadaşly gahrman serdarmydan ýurdumyzda ýetişdirilýän hasyly haritlik derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakyndaky wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyn mysallary. Bu kärhanada önürleýän ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýanlygy belenmäge degişdir. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çenli güneşli diýermizaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Bu ýerde hereket edýän barlyk hananyň hem ýürütürüşdirilen kemili enjamlar bilen üpçünedilmegi önürleýän önümden hil derejesiniň hemme taraplaryna talaby laýyk kesitlenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysady etmeden ygtybarly ganyt hataplanýan dokma puduny berýän hemişelik ünsü we gollugy hemde ýokary hili önüme önermek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertleri düredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamda hemde hormatly prezident bilen arkadaşly gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler.